69-njy jelese Muhammedi Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan terjime-i halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wesselamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillah gijäň uzak gijelerine indi girip başladyk. Onsoň Pygamber aleýhissalatu wesselam şu uzak gijelere ganimetun baridetun diýipdir. Buz ýaljak ganymat. Ganymat diýenleri kafirler bilen gidip urşulýar. Kafirlerden basyp alynýar. Mal basyp alynýar. Emma bu gijäň uzak bolmaklygy ganymatun baridetun, muňa uruş-da ýok, dawa-da ýok. Buz ýaljak ganymat. Gündiziň işi gysgalýar, gije-de uzak. Onsoň gündiz uzak bolanda iş-de hem kän ýadatýar. Gijäň uzaklygy-da kän wagtyň köpelýär, edafa wagtyň. Onsoň aýtjak bolýanym şo bir owal başdan ruhany Kuran, Kuran ýüzünden okymaklyga. Şu öz mähelläňde, obaňda Zaten bir ugurdaş ahun ulamalardan baryp ders almaly. Halal haramdan eger fykhy müýesseri okyp bolsa, fykhy müýesseriň hakynda bir çemilje bir kitap özä göreňde. Hanefi mezhepden ýazylypdyr, beter ýeňiljek ýazylypdyr da. Gadym türkmen türkmen okylýan bir muhteser. Hom ezbeski çolaşyk ýazypdyrlar, muhteser okyma diýerdi her diýipdirler mollalar. Adyna Ezbeski çolaşyk-da özi we mä lä felä diýýär. Indi sen we mä lä feläni düşünjek bolsaň özi bir iş. Emma ýok, bi fykhy muýesser adynyň özi üstünde aňsat edilen fykh. Aňsatjak edilipdir-le. Ýazylyşy-da açyk-açyk. Farsyda terjime bolugly. Meň o telegramda-da 115 jelese şondan ders aýdylygly. Men şu gerek ýerden bärik gaýtdym men. Onuň aýtjak bolýanym şo ugurda wagt goýmaly. Öwrenmäne. Biziň dinimiz bir din eken başda Allah Taala şi diýanat ugurda Kuran atly kitap inderipdir ikra diýip başlapdyr şu oky okymaklyk. Bir adam şol ahun bolýa alym bolýa ol adam bilen garaçy bolýa şu ikisiniň arasynda näme parky bar? Birçe parky bar. Ol okypdyr ol okymapdyr. Bir adam bilýär, bir adam bilenok. Şu bilýän adam näme bolup bilipdir? Ýa özi okypdyr, ýa okaýandan eşidipdir. Onsoň aýtjak bolýan, şoňa wagt goýmaly. Kuran ýüzünden okymana, Kuran düşünmeklige, özüňe gerek bir ýagdaýlaryň bolýar, şol ugurda barahym wagt goýmaklyk gerek. Bunda bir aýdaýyn ýöne, wagt goýjak diýip goýup-da bolýan däldir, men oturyp doga etmesem. Ýa Alla maňa asan et özüň, towfyk ber ýa Alla. Men ruhany Kuran ýüzünden gawy okuyasym gelýä. Ýa Alla Kuran gawy düşünesim gelýä. Ýa Alla öz gadaryma ylym gazanasym gelýä. Ýa Alla maňa asan et, towfyk ber. Şol Hudaý Tagala towfyk bermese asyl bolmaýar şol. Sure Ize şemsu kuwiretde Allah Tagala fe eýne tezhebun diýýär. Siz niräk barýarsyňyz diýýär. In huwe illa zikrun lil alemin. Däl şu Kuran meger nesihat tamam jahanyýanlardan çürim. Kuran näme üçin gelipdir? Limen şäe minkum en ýestekym. Siziň haýsy biriňiz düzelesi gelýän bolsa, dogry ýola gidesi gelýän bolsa, gönesi, gönelesi gelýän bolsa, gönelmeden çeýnäne hem Kuran bir ýol. Limen şäe minkum en ýestekym. Göneljek bolýaň, dograljak bolýaň, Kuran ýol diýýär. Emma Allah Seýidine näme diýýär? Wa ma teşäune illa en ýeşä Allah. Gönelmersiňiz. Dogry amal edip bilmersiňiz, dogry hedaýata gelmersiňiz, illa en ýeşä Allah, meger Allah Taala towfyk bermese diýýär. Erade bizden, towfyk Allah Taaladan. Onsoň şo taýdan şi etýän ýagşy işlerimize, bagyşlaň, etjek bolýan ýagşy işlerimize doga etmeli. Ýa Allah maňa asan et özüň. Beter bir möhüm zat. Ed-dua selahul mu'min, imanly adamyň ýaragy şo. Ibn Kaýym rahmetullahi aleýh näme diýýär? Şu iýer-içer bar, sen sohana şu wagt iýmeseň, ertirligiňi öýlänä çenli gözüň garaňky iýýär. Hom, nahary bilen gabat iýmeseň kesen agşama aşmaň kyn işlejek bolsaň. Küllen pasyň ýatýar-da ýani. Onsoň şuny iýmäp dursa, on. Din ugurda-da doga möhüm. Ýa Allah sen maňa asan et. Oglanjyň hedaýatyny, öz ogluň hedaýatyny, gyzyň hedaýatyny, hanymyň hedaýatyny, öz hedaýatyňy, sabyt gadam durmany, gawukadan gawy işleri etmekden çürim we has-da-has-da günäden gaçmakdan çürim näme gerek? Doga gerek. Ýa Allah özüň asan et. Şu gadar ýaş berdiň ýa Allah 50 boldy, belli boldy, 50-den geçipdir men indi. Sakgal saç agaryp ine aňyr görünip duran ölüm ýa-la towfyk ber, men saňa sabyt gadam duraýyn, imanly else bol ýa-la dergahyňa. Şu zatlar gaty möhüm zat. Onuň üçin aýtjak bolýan, aýtjak bolýanym, şu uzak gijeler no borjy ýeke da doga da barýar tagryban. Şular ganymat bilmeli, şol bir ugurdaş ahun, molla, hüjre, mekdep ham fark etmeýär. Wagt talyp bar ahun wagt goýmaly. Naborda renç genç moýesser nemişeler. Mozdan gelip jany beradaki kar gel zähmetsiz hiç zat ele gelenak ne dünýe ele gelýä ne din ele gelýä. Ýatan ökde iým ýok diýip türkmende şol işlemeseň bolanak diýipdirler. Yzynda bir kep bar ýatan adama din ýok din-de şeýle ýatan ýerinden din gazanyp bolmaýa iman gazanyp bolmaýa. Ine eken şu wagt şu bir jesim sen bir hepdeläp şu sag tarapyň bilen dember ur. Sag tarapa, sag aýagyň bilen dembel galdyr, hemem sag tarap bilen muňa-da şu gapdalyň ýok ýyllanar, bu gapdalyň öňki durşuna dur. Bir jesimde ýarty beden çeken zähmetiňe görä gabylanýar. Iman-da şeýle atam. Bir hanabadada kim zähmet çekýär, bir mähellede kim zähmet çekýär, şol adamyň imany gabylanýar. O-da inşallah şoň hakynda gaty pikirde bolmaklyk gerek. Pygamber aleýhissalamyň syratyndan gelip şol Jeňgi Bedirde dur seni. Jeňgi Bedir boldy, 70 nefer şehit boldy. Indi şu ortada bolan ýagdaýlary mufessirler, muhaddisler aýdypdyrlar, şu arada almaly dersler bar. Bir nokta keşlerde beýan edilipdir, şol meýdan Jeňgi Bedirde wagtyky Resulullah sallallahu aleýhi we sellem şehit boldy diýip bir şeýtanyň biri gygyranda, bagyşla hawa, Ohudda gygyranda, şonda sahabalar gaty çaşypdyrlar ýaly. Nagdalary sop-som bolup durupdyrlar, şu aňyrdan gelen şabaga ünderipdir ýaly. Hatda meýdandan çykyp giden ýaly bolupdyr. Başlyk aýrylypdyr. Oda-da Pygamber Mukaddesden beter gowy görýärler. Ýene bir höwür agram düşüpdir. Gaty perişan bolýarlar şeýle. Om Allah teberek we taala şo tada öz salyndan şo jamaata nuas inderýär. Nuas diýýäni bir ýeňiljek uky. Abu Talha razyýallahu anhu şu jamatyň içinde bar. Men diýýär şu meýdanda durun diýýär. Zor elinden gylyç gaçýar diýýär. Ýamaşadan diýýän, ýene gylyç gaçýar diýýär. Ýamaşadan diýýän, ýene gylyç gaçýar diýýär. Bäş-alty tarapda şeýle boldy diýýär. Wagty şol uklap, imrigip, meýdan jeňde dik duran ýerinde turduk diýýär. Bir serhal bolup, kuwwatly bolup, ýüreklerimizden külen howf zatlar aýrylyp diýýär, daýawlanyp diýýär, ýamaşan kafirlere diýýär, garşy çykdyk diýýär-de. Ýöne geň galmaly zat näme ştada? Şo jamaat, şo bir jamatyň içinde bela nisbet munafyk da barmyşdyk. Inen rahmat, ýeni sen bela teşbih heman şo otak da Allah tarapdan bir rahmat inýär, şo bir otaga inip duran rahmat şol adamlaň hemmesine nesip etmändir. Belki şol adam niki muhlysmyşdyk, hudaýlyklymyşdyk, şolara şo halat Orta gelip-de, ýadawlyklar çykyp, narahatylyklar çykyp, ýüreklerine kuwwat gelip, jisimlerine kuwwat gelip, külüň gorky diýen zat ýürekden çykyp, şoparym baryp, edermenlik gelipdir, emma galanlary ki, ýüreklerinde diňe Allahdan razylyk ýokmuşdyr, şolara gelmäpdir diýýär. Aýtjak bolýanym özi, Hudaý Tagalaň tarapyndan zor bendelere şol rahmat ýagyp dur-da, biz özümizden bir gowulyk görkezmeli şol rahmata şamyl bolar ýaly. Eý, şol süýji ýagyn ýagýar-da, süýji ýagyn ýagýar, wagty bir adam gelip-de çelegini nawdanyň aşagynda goýsa, dolýar. Lasyny doldurýar. Emma bir adam çelegini düňderip goýupdyr-da. Oň dige, sen 1001 däne ýagyn ýagarsyň oňa. Ýene biz özümizden Hudaýtagala hakynda talep kökezmeli, isleg kökezmeli, doga etmeli, ýalbarmaly, Ýa Rabbi Alla, meni yslah edeweri, meni hidaýat edeweri, meni dogry ýol salaweri, Ýa Alla maňa towfyk ber. Şol beter bir möhüm zady şoň özüňi laýyk rahmet etjek bolmaly. Tezkiret Owliýada bir gürrüň gelýär. Tezkiret Owliýany başyndan okyň. Attar Nişabur rahmetullahi ýazan kitaby. Elbetde sen birde gatymarym bar ki, her bir kitapda bolýar. Ýöne beter bir gawy kitap öz öňünde. Beter täsirgüzar kitap. Onam şonda. O biri metjide girende hop sünnete mutabyk doga edilýär-de. Metjide girende Bismillah we salatu we selamu ala Rasulillah Allahumma ftahli ebwabe rahmetik Ýa Rabbi Allah rahmat gapyny maňa açawor diýip. Oturan Mährim Hudaýlyk mejnunlaryň biride dolan akylam haçan ýapyk müşdük ol indi açar ýalyk diýen ha. Düşündiňmi aýdýan zadymy? Dogadan Allahumma ftahli eliňi aldyrmaýar sada Allahumma ftahli ebwabe rahmetik Ýa Rabbi Allah rahmat gapyny maňa açawor diýende oturan mejnunyň biri açawor diýip haçan ýapyk indi açar ýalyk diýipdir diýer-de. O dogan etmeli-dä diýdi-de, ol indi eşkiň üstünden aýdan kebi-dä özüniň, Hudaýtaň rahmaty hemişe bize bar, bizem doga edip durmaly. Ýöne wagtyky biz özümiz Hudaýtagalaň aýtýanyna görä bolmasak, günä bilen ugurdaş gidiberýärsiň, dige rahmat ýapylýar. Ştada bilýäň, şu zat gaty bir möhüm mesele ýaly. O-da diýanat-da, dindary, gawy dindary, men gawy dindar bolasym gelýär-de, Hudaýyň aýtýan musulmany bolasym gelýär. Hudaýtagalaň aýtýan imanlysyny bolasym gelýär. Meňzeşme teşbih edeýin, meňzeşdirip düşündirmek bolsam, keşawerz, taýhan. Sen taýhan adam, ýeri gawy, tohumy gawy, suw berip dur, küt berip dur, çöl guýup dur, Ýagynda ýagyp dur. Şulaň hemmesi jaýynda. Emma eger şo taýhan şo ýeri otarmasa, ýandagyny, çopan bokgarasyny, ýene bir zadyny aýyrmasa, şu başdan erteň hemmeden gawulyklaman ahym şeýle çöp ýaljak edip, ne ondan hoza çykýa, ne däne çykýa, başdan ýa ot alýa ýa. Hatda şo pamykdan gawçynsaň bolýa-da bilýäňmi? Men pamyk işläp görendim, pamyk eken adam. Pamyk ekýärsiň ýeriň gawy. Tohumyň-da gawy. Suw-da hetden gelip tutdy o zaman indi tap-takyr bolugly. Sem zatda hemme zat bar, emma şi otarmasaň, şony gapdalyndan şeýle topsaň bolup bar ahy, aslan miwe düwdürenak şoňa. Miwe düwdürmeýär. Diýanatda-da şeýle alyp barýan ýoluňda otarmalysy bar, ýolmalysy bar, kesmelisi bar, äpbermelisi bar, ýogsam saňa bar ahy maza bermeýär. Dostdan äpbermeliň bar. Diýanat ugurda wagty ki sen namazyňa kömekçide sen pesada çekjek bolýa, sen hanawadan teleke ýola çykjak bolýa, üzmelisi bar. Hä? Wagty ki sen gelipde saňa bir teleke teleke zatlar pişnap berýä, äpbermelisi bar. Diýanat ugurda gawy işleri etişimiz ýalak, telekeden göwrämizi çekmesek, telekä çagyrýandan göwräňi çekmeseň, Teleke film wideodan göwräni çekmeden iman saklap bolanak. 256 njy aýat. Aýatul Kürsini ki bilýäs indi şeýle. Aýatul Kürsiniň indäki aýaty bar doky. La ikraha fid din din kabul etmeklikde Allah Taala mejburçylyk ýok diýýär. La ikraha fid din kad tebeýýener rüşdu minel gaý biduni şek. Hedaýet näme, gümrahi näme, sogap näme, günäh näme belli bolugly. Hop näme etmeli? Femen ýekfur bit-taguti her kim taguta, şerigata ters zady inkar etse, taşlasa, äpberse, we ýu'min billah Allaha ynam etse, fekad istemseke bil-urwetil wusga gaýym tutgyn şo tutugul diýýär. Lenfisame leha hiç zat üzüljek ýerde diýipdir. Haçan? Femen ýekfur bit-tagut şerigata ters zady göwrä çekmeli. Bir dek ynsan günäkär bolmasyn. Ynsanda bolýan zat günä mubtala bolaýaň, bäş dagy on dagy ýalla bagyşla ol ýene-de etdim. Ýürekden peşiman bolupdyňda, oň oň gürrüňde ynsanda bolýan zatda. Birdende weswese etýär, ýadyndan çykýar, ýa ünsüň berýäň gidiberýärsiň. Onsoň şol atdy günä bilen ýaşamasa bir adam, Atly günäkärler bilen ýaşamasa, atly şerigata tersler bilen gezmese, femen ýekfur bit-taguti, her kim eke şerigata ters zady inkar etse, ondan soňra we ýu'min billah, Allaha ynam etse, Allaha iman etse, näme boljak? Fekad istemseke bil-urwetil wusga, gaýym tutgyn şo tutugyny, lenfisame leha, hiç çözüljek zady ýok, wallahu semiun alim, Allah Tagala hemme zady eşidip duran agahy özi. Pygamber Aleyhisselam'ın mübarek hadisi bar. Ki izâ serretke hasenetuk. Her wagt sen gawy işiň hoş etdi. We sa'atke seyyetuk. Telek işi daýanda bir wagt hata gidaýan göz bolsa göz daýa, gulak bolsa eşit daýa, hulasa öňünden gelip dur bu zatlar. Indiki bu bilen köpeldi. We sa'atke seyyetuk. Eden günäňde seni naraz etdimi? Fe ente mu'min. Sen imanly sen diýýär. Ol ynsanda bolýan zat. Emma sürgüni gaýymlamaly. Umumy ýaşaýşymyzda biz hemişe taýhanyň gürrüňi otarmasak, äpbermesek, üzmesek, oklamasak, taşlamasak mähsul ämalymyzdan alyp bolmaýar. Şoňa beter habardar bolmaly. Ibn Kesir rahmetullahi aleýh şadaşy ýaňky nuasyň gürrüňde şul uky, ukyň hakynda aýtýarlar. Ýöne şu aýaty okyp bereýin. Summa anzala aleýkum min ba'dil gammi amanatan nuasa ýagşa taifatan minkum we taifetun kad ahammethum anfusuhum summa ondan soňra anzala aleýkum inderdi sizden ýaňa Allah Taala nämäni min ba'dil gammi haçan narahaty ýetenden soňra Pygamber indi öldi diýip durlar 70 nefer şehit boldy şol daryň daryň içinde Allah Taala näme inderipdir amanatan nuasa bir aramyş uky berýär şonda Uklap turýarlar. Nähili uky? Ýagşa taifeten minkum. Şol bir jemaatda bir jemaaty şol uky örtüpdir. We taifetun kad ahammethum enfusuhum. Bir jemaat-da bar şolaryň içinde, olaryň gara gaýgysy özümişdik. Janymyşdyk. Imanlary dogry dälmişdik. Ýazunnune billahi gaýral hak. Allah Tagala gümän etýärler nahak gümänleri, zannal jahiliýe, jahylyýetiň gümänlerini. Ýok, ýok teleki oýlar barmyşdyk. Pygamber Hudaý tarapyndan bolsa bile gelip ýerle bir meýdanda, emma Hudaý tarapyndan inen rahmat näme etýär? Şolara nesip etmeýär. Biz hem şu günki gün şeýle. Gawy adamlar bilen ýoldaş bolup, gawy jeleselere gelip, özüňden gawulyk kökelmeseň, suwsuzlyk kökelmeseň, Hudaý tarapyndan rahmaty bize nesip etmeýär. Ibn Kesir rahmetullahi şeýle diýýär, Jamaat ki barana haby gonudagi musallat şud. Şu jemaat şu meýdan jeňde şol bilen uklap durdylar. Haman mu'minany buden ki ben ýakyn sobat istigamat tewekkul sadyk mutesef buden. Şondan ýakynlar barmyş. O guruh dowam endişe janhaý hudadan. Şoň ola gara gara janlar özi. Şu taýdan diýen Hudaý taýdan berjek hak näme nesip etsin. Bu şu taýdan da çok bolýanym sözüň gysgasy Allah Taalanyň ýolunda gezip sabyt gadam durjak bolsak üç iş etmeli. Doga etmeli, gowy iş etmeklige, telekeden gaçmaklyga, düzelmeklige. Ikilenjiden, gowy adamlar bilen gezmeli, gowy jemaatlar bilen gezmeli. Üçlenjiden, telekeden göwräni çekmeli. Şu üç zat bizde bolsa, inşallah taala biz uzak gideris. Soňra bu Musa rahmetullahi aleyh ýene bir bap açýar, zenanalaryň jahada şereket etmekligi. Pygamber Hudaýdan meýdany jahada gidende, umuman öz zenanlaryň arasynda gora salyş. Haýsy biri düşse şoňa gidermişdik. Başga düşen sahabalaryň arasyndan belli bir zenanalar giderlemişdik. Ýanynda nämeden üçin ine hem ştada rowaýat getirýär ki, Hezreti Aýşa, Ummu Seleym razyýallahu anha şular meýdan jeňde, jeňgi Bedr bolsun, jeňgi Uhud bolsun, şolara suw eltýärler. Meriz bir zat bolsa daňmalydan, zat etmeliden şoparyň kömekçi bolarlarmyşdyk diýýär. Onsoň bu tada Getirýär, Wela nukatilni, biz diýip jihad etmerdik diýýär-de. Ýani zenanalar Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jihada gidiň, gidip kafirler bilen uruşmaly diýen dawat heleýlere ýok diýen. Belki diňe näme bar? Şu suratynda ki şolar kömekçi bolmaly. Sahabyýatlaryň biri Pygamberden zenanyň biri soraýar. Ibn Majede gelýär, Pygamberden soralypdyr. Alen nisai jihadun, Ýa Resulallah, zenanalara jihad barmy? Kafirler bilen gidip tüfeňli, o zamanda gylyçly, okly, ýaýly uruşmalyk zenanlara barmy diýende, Pygamberimiz hawa diýipdir. Zenanlara jihad bar, ýöne jihadun la qitale fi. Zenanlara jihad diýip barka, onda ölüşmek ýok. Näme jihad? Al hajju wal umra diýipdir. Zenanlaryň jihady haja gitmeklik we suratynda umra gitmeklik diýipdir. Elbetde belli-belli zenanlar-da bolupdyr. Şu meýdana çykyp-da kafirler bilen urşan ýeri. Şo zady ýaňky Ibn Humeýýe diýen wagtyky Pygamber Aleyhisselam hemle edip-de dokulypdy, Pygamber Aleyhisselam ýaralanda, şonda zenanlaryň biri şu öwe çykyp Ummu Ammara diýýär oňa, Men-de şo kafire dokulyp wurdum diýýär şo kafiri. Ýöne diýýär, ýaňky don geýilýär-ä gylyç ýaňky hakyň öňünde meýdan jeňde zereh geýýände, iki dänesini geýip durup ötmän galdy meňki diýýär-de. Şoňa meňzeş belli-belli deş suratynda Bolupdyr ýa. Emma heleýlere o jihat ýok. Açyk Kuranda gelýär, Leýse aled duafa. Zeýiflerden ýaňa jihat ýok diýýär. Bir zeýifiň-de biri kim? Zenanalar. Şu sen şu ýeri çeşki güzeranyny-da işiň ýeňili kimiňki? Heleýleňki. Heleýleň işi öýde kyn ki öz işine onda, ýöne ýeňiljek işde-de. Eger sen şu zenanlara bir apparat etmeli diýsek, Ýer suwarmaly diýsek, olaň üstesinden geljek zat däl-de, bilýäňmi? Şu wagt öýde-de bu göräkde-de bu zat alma bolsalar gygyryp durlar. Bular göterme bolsa gygyryp durlar. Onuň şu taýdan zenan jemagatynyň zeýif bolanlygy derekli, jahat olara buýrulmapdyr. Hezreti Aýşe razyýallahu anha rowaýat etýär, Bir sapar aýtdym, Ýa Resulallah, biz jahat etmekligi Allah Tagalanyň ýolunda iň ullakan bir ybadat bilýärdik, biz onda şereket etmäýin, onda ýok, siz onda şereket etmek gerekkä, siziň jahadyňyz şol kabul edilen haç diýipdir diýýär. Mysal bir nukta aýtýarlar, şeý bir ullakan gürrüň. Ki, zenanalara höküm näme? Wakarna fi buýutikunna. Zenanalara höküm şu ki, öýde oturmaly. Zenanalara höküm şu öýde oturmaly. Zenanalaň daşda çykaryp aýlanyp sen şu günki biziň ýagdaýymyzy görýäň-a? Şu zatda şerigata ters gynansak. Zenany jamaat öýde bolmaly. Şoňa öwrenmeli. Ünsi öý bilen bolmaly. Sen şonda zenany işläp gezip ýörle bilýäň. Işläp gezip ýörle. Haniki zenanyň boýnuna işlemek ýok. Zenana oňşuň kimiň boýnuna? Erkek adamyň boýnuna. A sen şu erkek adamla zenanlara baş diýýär Hudaý Taala. Ar-rijalu kawwamun alen-nisa. Erkek adamla zenanlara baş. Näme üçin baş etdiň ýa Allah? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd. Allah Taala beren fazylaty. Erkek baş etdir. Başga näme gerekli? Wa bima anfaqu min amwalihim erkek adamlaryň zenanalara mallaryny harç etýärler gerekli erkekler baş diýýär. Erkegiň başlygyny goý şoň üstüne-de. Ýene zenana oňşuk biziň boýumyza. Onuň üçin daýy şu aýallygyny ki şu kun okyp ýaly bilýäňmi? Näme üçin okaýaň aýallygyny? Işe geçjek. Hop işe geçip näme boljak munuň bar? Işlejek. Ozam gazanjak. Sen-ä patyşa ýaly öýde oturmaly. Seň adamyň bar. Seň adamyň getirip bermeli. Seň iýjegiň, içjegiň, ýatjagyň, turjagyň, öljek, saljak barasy öýüň, hemme zadyň sen zenanyň sen erkegiň boýnuna. Sen näme diýip buýrulmadyk zady edip gelip ýörsiň, he? Buýrulmadyk işi. O bize dükder-de gerek, falan-da gerek, dogry aýtýaň, gerek, bizem gerek diýýäs-de. Emma sen halka nejat berjek bolsaň, sen özüň odaklaýarsyň. Eger dükder boljak bolsaň bilýäňmi, nagadar heli erkek gaçdyryp okymaly. Nagadar zatlar okymaly kesem arahyň içinde yslama ters zatlary öwretýärler. Näme manasy? Musallam näme diýýär? Bedinsan berzanan haram est ki der bimaristan ha perestari az merdan geyre mahrem konen diýýär. Heleýlere haram ki men perestar, men ýene bir zat diýip Hol-a, heleý erkek gaçdyryp, namährem erkeklerden peresdary etsin. Parh etmeýär, be her nefi heleý men işlejek diýip erkekler bilen gatyşsa, şolar parh etmeýär dükände bolsun, çi parh etmeýär peresdary bolsun, çi parh etmeýär şirket bolsun, çi parh etmeýär kärhana bolsun aga, şerigat taýdan helal eken göze, amma Allahyň gaty aýdýar diýerler, bilinsen berzenan haram est diýipdir. Bir murad aýdypdyr ki, namähremlerden bar peresdary etmek diýen. Näme etmeli etmelisi belli Hudaý Tagalaň ryzky beren özi, berjek özi, bokurdagy deşen özi. Iki zat biziň yzymyzda birä ölüm, birde ryzk. Biz ölümden gaçan kişi bolýas, ryzky-da kowalan kişi bolýas. Ölüm-de bize gelip ýetjek, şo Hudaý Tagalaň beren ryzky-da gelip ýetjek. Bihut özüňi günäkär edip ýörmeli däl. Bihut özüňi günäkärçilige oklamaly. Näme edeýli, toba etmeli. Bulgurdan aýrylmak kyndyr. Bulgurdan aýrylmak kyn, doga etdirle. Ýa-da towfyk berişine aýrylaýly. Ol goňurja 50 müň tölde her aýda palança gelip dur-da, ondan üzülmeklik he ol aňsat zat däl, kyn zat ol. Alaka üzüp bolýar mundan. Nagada ýaly oglan-da bolýar, wagan mejbur işlemäne. Otur üstde bolýar. Mejbur işlemäne bilýäňmi? Mejburmyň? Indi deň gelejinde näme sorýarlar bolýar-da, şeýle-şeýle işimiz bar. Dogry däl diýip eşitdirler. Näme diýseň, başarsaň, aýyr, bar, otur öýüňde. Öýde işjegiň ýok diýýär. Adamym ýok diýýär. Oglanjyklarym bar diýýär. Başa berýänim ýok diýýär. Pes onda sen doga et diýdi men, ýa Allah, meni şu mejmuada kärhana bolsun, bilmem, hospital, bimarstan bolsun, bir ýerik men bar, erkek bolmasyn. Mugallym bolup dursuň ýa Allah, men fakat oglanjyklara, gyz oglanjyklara, hiç has bolmasa şony diläp almak. Bäde aýal oglanlar bar, mejbur bolýar tüken oturmaly, komaga bolýar. Çäre ýok da indi. Onda bilen dilesinmi? Dükan oturmak bolupdyr. Ha sen dükan oturjak däl, şo Belüsistanda heleýler dükan dükan oturýarlar. Emma gapysyna ol okan perde şeýle urup goýupdyrlar. Ol okan ýazygly erkek adamyň içerik girmekden memnu. Heleýle mamla etýände gelip, içerde hiç kimde ýok, heleýle, erkek adam-da bilýär, şeýle erkek girmeli, daşarda durýarlar. Şuny kendi etmek kyn däl-de, şeýle dälmi? Sen zyr indi mejburmyň işlemek bilen, çäräň ýokmy? Ýene yslam ýol goýup durlar çaklar bilýäňmi? Hulasy aýtjak bolýanym, ýani şerigat weli şu wagt heleýe metjide barmaly edip. Metjide. Metjide barmaly edip. Onuň gawdan gaw ýere. Näme üçin? Çünki zenana asly öýde bolmaklygy gerek. Oça taýdan şu zatlar bir raýat edeýli. Has indi şu kölegede okudylýar-da. Şu okuwda näme peýda bar? Biraz oýlanaýyn şulara. Sada şol amuzeş perweriş nagadar fesat känligini bilýäňmi? Gül ýaljak gyzymyzy, gül ýaljak oglanlarymyz çebes-hä elden çykýar. Gaty şuňa habardar bolmaly. Palança harç edip näme görjek boluňmy? Işe girjekmi? Tebigy zatlar bilen işe giräýmek bir gaty kyn bolar. Maksat bir halal çörek dämi? Hudaý saňa başga ýoluny berýär. Men diýmeýän okyn bolýar diýip, ýöne şu bolup duran ýagdaýy aýtýan-da. Fesady beter kändir şunda. Gaty zatlara habardar bolmaklyk gerek. Indi bolýan nobat ýaňky Jeňgi Ohudyň şehitlerini kefen etmek bolýar. Şo wagt sahabalar şygadan bir elleri boş kefen tapylanakdylar. Musab ibn Umeýr razyýallahu anhu bir şik puşterin jawany Kureýşmişdir. Kureýşileriň içinde aňy boş awudan gelýäniň biri. Medinede Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem görýär bir ýartyrak çadyr, zordan awratyny örtýär, aglady diýýär. Şony görüp diýýär. Ol musulmançylykdan öňçä näjedi, musulmançylykda näjire. Otam şonda şehit bolýar Musab ibn Umeýr razyýallahu anhu. Hezreti Hamza şehit bolýar, näme etmeli indi? Kefen ýok örtmäne, bir köne bir çadyr elinde, şony örtýärler, kellesini örtseler, aýak boş. Aýagy garşy çekýärler, kelle boş. Näme edeli ýa Resulallah? Pygamber Hudaý diýýär, kellesini şol çadyr bilen örtüň, aýagyna bir başga bir ot bar, izhir diýýärler. Ony örtýän bolmaly, hezä ýaprakly, şony örtäň diýipdir. Oşa dogrusynda başga serwazda-da şonuň çadyr ýok. Görseň bar ahym, iki neferi bir kefene dolaýarlar. Ýa şo suratynda näçe neferi bir gabra salýarlar. Oşa gabra salmaklykda-da Pygamber Hudaý salamyň öz dessuryna görä kim Kuran täzäk bilýär şony öňçäk goýupdyrlar. Weli şyla ýöne bir zatlar ikimiz öz jamamyza raýat etmeli-la. Nebi aleýhissalam şol gapysyndan biri gelende, Şol adam kim? Jamada näme jaýgahy bar, näme sylagy bar, kim şi? Şoň öz sylag-hormatyna görä sylag edermiş çykdy. Tebiz gaýyl bolmak däl. Belki jamada her kimiň bir ýagdaýy bar-da. Şonda-da Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Enzilun-nase ala kadri menazilihim, adamlaň şi öz makam-mertebine görä sylag ediň diýýär. O taýda makam-mertebede asyl dinden çyryň. Kuran käräk bilýäni öwçäk gabra salýarlar, öwünçäräk goýýarlar. Şu zatda baýat bar, açjak bolýanym, diýanat ugurda aramyzda haýsy bir adam Kuran käräk bilýämi, diýanat ugurdan gowrak bilýämi, şu diýanat ugurda şu bizden öwdi şoňa ehtiram goýmaklyk biziň boýnumyza borç ýa. Şo taýdan maňa hadysda gelýär, Nebi aleýhissalam näme diýýär? Men ymam bolamda diýýär, yzymda ylymly adamlar dursun diýýär. Şol ehtimal bar, ymam dehliz bolsa bolnamyz-da. Şu bir dereje, Hudaý Tagalaň beren derejesi-de, molla, ahun gelsin ymamyň yzynda dursun, bilýäňmi? O türkmenleň arasynda bir däne hadys ýördüpdirler ýöne ymamatyň hakynda, ol günde bir iki sany mymanym bardy, ahun aga şoň hakynda näme diýýäň? Näme diýdim men? Onda şu bir hadys bar, ymamçylyga seni çagyrsalar, onda ata münüp gaçmaly diýipdir diýýär. Men beýle gürrüň ýok mende. Aty sen lyýakatyň bar, ymam bolmaly, bir jamatda şeýle 20 nefer, sen şoň içinde alymrak, ahun diýmäýin indi, alymrak adam öwe düşüp ymam bolmasa, garakçyny bilmeýän ymam mesele, şo jamatyň küle namaz dogry däl bolýar. Düşündirip bilýärmi? Şo jamatyň namaz dogry däl. Baty bilýäň sende lyýakat bar dälmi, özüň Hudaý seni öwe salmaly. Tekepbur ýok gerek däl, sen jaýga beripdir Hudaý sen saňa towfyk beripdir şo zady şony öwe salmaklyk gerek ýani. Kim bilýän bolsa şony ymam etmeli. Şu suratynda. Şoňa ýani bar aýtjak bolýanym, habardar bolmaklyk gerek. Aramyzda ýani magamly, menzeletli din diýanatlarda bizden gowrak, şoň sylag-hormatyny diýanat üçin ýani bar ahym raýat etmeklik gerek ýani. O zaman wagty ki gabra salyndy diýýär, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şonda aýdardy diýýär gabra salynanlaryna, Ene şehidun ala haulâi ýewmel kyýame, ertir kyýamat güni men şulara şehit, gowah kyýamat güni diýip aýdardy diýýär. Onsoň şu nebsi şehidiň hakynda türkmen ilerde bir gürrüň bar. Kuranda gelýär inna erselnake şahide. Eý Muhammed Mustafa biz seni şaýat edip inderdik. Üç ýerde Kuranda gelindi. Sure Ahzab 45-nji aýat, Sure Feth 8-nji aýat, Sure Muzzemmil 15-nji aýat. Onsoň. Gynansakda biziň aramyzda bir seri ahulla bar, görseň tagsyr adyny alypdyr, şi inna erselnake şahida, eý Muhammedi Mustafa, biz seni şaýat edip inderdik diýende, şony türkmençe mana edip, şaýadyň manasy gowa, ýöne kyýamat güni men şaýat diýip aýtdyr-da. Şu şaýady türkmençe mana edip näme diýýär? Şaýat diýip kime diýilýäni diýýär? Bir adam şaýatjak, şaýat boljak bolsa diýýär, görüp durmaly diýýär, bilip durmaly diýýär. Şaýat diýenler diýýär, görüp durany diýilýär diýýär. Onuň yzy netije näme diýýär? Pygamber pygamber-de şo biz görüp dur diýýär. Nauzubilla pygamber hazyr nazyr diýýär şo. Hä? Huzury bar diýýär pygamber sallallahu Hazyr nazyr. Hazyr nazyrlyk Allah Taalaň sypaty. Şola aýtjak bolýanym şu kep aýtmaklyk bilen Men dogruja ähli sünnetiň akydasyna ters diýýän. Bärde men diýýän, biziň ulamalarymyz diýýän-de. Biziň ulamalarymyz diýende, ahunlar biziňki olar soraryn diýýär. Hemmesi biziňki dälmi ol diýýär, hemmesi biziňki däl men diýdim. Hemmesi. Pygamberiň elä eken ruhy hazyr nazyr diýip duran biziň ulamalarymyz bolýar. Ýok, Mawlud hany orta getirip milliard milliard milleti harç etdirýärler. Bizem o günä diýip durus. Olar-da oňa ämin diýýärler. Şol biziň ulamalarymyz bolýar şolar. Biziňki däl-de näme? Eger lefzi şahidi, Ol dykgat, aň satjak adres bereýin. Eger lefzi şahidi hazyr-nazyr mana almak bolsa, hemme pygamberiň ummaty hazyr-nazyr bolmaly bolýar. Ikilenji parany bilýäň, Seýekulus-sufaha'u minen-nasi ma wallahum an qiblatihim-ullati kanu aleýha, şoň yzyndaky aýaty oky. Ve kezalike jealnakum ummeten wesata, eý ummeti Muhammed, biz sizi diýýär ummeti mu'tedil edip aýlandyrdyk, miýanaraw siz diýýär. Nämeden üçin? Litekunu şuhada alen-nas, ta ertir kyýamat gün adamlara gowah bolar ýaly. Şuhada lefzi şahidiň jemi. Eger lefzi şahid, şuhada şoň jem bolýan bolsa, şony hazyr-nazyr mana almak bolsa, onda hemme ummat hazyr-nazyr bolmaly bolýar. Düşündirip bildimmi? Ikilenji para, ikilenji aýatyny oky. Allah tebarek we taala şu ummata we kezalike jealnakum ummeten wesata litekunu şuhada alen nas. Şuhada lefzi şahidiň jemi. Ta ki siz şahit bolar ýalyk, ertir kyýamatyň adamlara gowah bolar ýalyk diýip aýtdygy, şony eger hazyr-nazyr mana almak bolsak, nauzbillah, külli ummat hazyr-nazyr bolmaly bolýar. Gynansak-da şu döwürde kitap ýazylan adamlar bar. Mowlutda gelip görýän diýýär, turýarlar diýýär, görýäňmi, pygamber gelmeli wagty boldy diýýär, ota ýene ganymat gelmeli wagty boldy diýýär. Indi lefzi şahitde bar-a, hemişe hazyr, nazyr diýýärler şuna. Sahabe-i kiram, ata Allah Tagalaň hazyr, nazyryny ýüreginde oturanda, sen aýak ýola gidip-de oturmaň-da gynanýar-da. Görüp dur diýen haýa etýäň-de. Oň sahabalar Ýaňky aýaklary gideni bir batyrylýanlaryň ha özlerini. Haýa edip, Allah Taala aýat indirýär. Ala innahum yasnuna sudurahum liyastahfu min gawatdan ala gawatdan gulak asyň. Innahum şu sahabalar yasnuna sudurahum öz gursaklaryny etek etýärler diýýär. Näme üçin? Liyastahfu min şu Allah Taaladan öz basyran ýalak öz gümäninde. Allah Taala ki zahyr batyn bilip dur. Şoparyň bir halat galyp gelipdi sahabalara. Biziň şo Hudaý Tagala ki hazyr nazyr ýa Allah sen içinde bilýäň daşynda bilýäň. Köýnek geýende ne geýmäňde näme. Ola hemme zady görüp dur. Onda-da edep jaýynda-da, hormat jaýynda-da. Ýok sen näme sen şo zenanalar saçyny örtende näme örtmände näme. Hudaý hemmesini görüp dur ýok aga. Hudaýdan hokmy şo. Emr şo dada. Hadysda gelýär wagt teke balaklaryň çalşyrma bolýar soň awursyny görme bolýar örtünde çalşyr diýýär näme diýip perişdeler bar utanýarlar diýýär perişdeler bar ýanynda şu perişdeler balaklaryň çalşyranda şu durşuna şu ýalaňaç bolup örseň bar ahy bagyşla şu perişdeler utanýarlar diýýär haýa etýärler diýýär-de örtüniň diýipdir pygamber başaryndan örtünmeli-de Aýtjak bolýanym şu duýguda ýalňyş. Oza birinden bir rowaýat gelýär. Keşde adam Seýi Buharyda diýýär, rowaýat getirýär şda adam. Ke jynaza namaza, jynaza namaza Pygamber aleyhisselam bagyşlaň, şehitlere Pygamber aleyhisselam jynaza namaz okymady diýýär. Nirede gelipdir? Seýi Buharyda gelipdir. Başga bir rowaýatlarda getirýär, ýok. Umum ulamalar näme diýýär? Pygamber aleyhisselam şehitlere jynaza okydy diýýär. Indi weli ştada iki däne rowaýat bar. Ştada Nagada adamlar perişan bolýar bilýäňmi? O kitap beý diýip dur, bu kitap beý diýip dur. Biz näme diýeli, näme diýesi ýok. Ummatda mujtehit ulamalar bolýar, elekden geçirip şony mezhep diýip düzüp beripdirler, şoňa görä bolmaly. Nagada rowaýatlar bar, başga bolýar. Şo zaman tarawa näçe rekat? Tarawa näçe rekatyň hakynda palança hadys bar. 11 diýip gelýär, 13 diýip gelýär, 15 diýip gelýär, 20 diýip gelýär. Ha şuň içinde sen näme etmeli? Perişan-da sen. Ýok fukahalar şu hadyslary şeýle üýşürip, haýsy gawy, haýsyny amal etmeli, elekden geçir hakynda 20 rekat okymaly diýipdirler. Ymam Malikiň şägirtleriniň iki sanynyň hakynda rowaýat bar. Ki biz diýýär hadys kän okydyk diýýär-de. Ony tas gümrah bolýardyk diýýär. Eger Ymam Malikiň ýanyna baran bolsak, näme diýip, nädip gümrah bolma sen pygamber hadysyny okyp. Onda ahadysda bar bezahyr ters bir-birine diýýär-de. Muň haýsyny amal etmeli, haýsyny amal etmeli biz bilemzok diýýär. Ymam Malikiň ýanyna bardyk diýýär. Muny goý, muňa amal et, muny goý, muňa amal et diýip aýtdy diýýär. Şo şola bilýärler-da, haýsy hadys mansuh, haýsy hadys nasyh, haýsy gawy, haýsy zeýif, munda mana näme? Diýýär. Ymam Azam rahmetullahi aleýh bir ýerde muhaddisler jeminde otyr. Muhaddis diýenim hadys bilýänler. Fakyh diýenleri şu Kurandan, hadysdan mana çykarýarlar olar. Oňam Ymam Ameş rahmetullahi aleýh muhaddis fakyhde Ymam Azamdan bir meseläni sorapdyr. Ymam Azam-da jogap beripdir. Onda ýa ymam, bu jogaby nireden çykardyň diýipdir. Onda sen özüň palany, palany, palanydan palan hadys maňa aýdaňakmy? Şo hadysda şu laps bar, şeýle-da, şu mana bolýa-da diýipdir. Ymam Ameş rahmetullah muhaddis şonda näme diýipdi? Siz dükder, biz darufuruş diýipdir-de özlerine. Ýok. Daruhanda oturýarmy şu wagt? Daruhanda oturýan näme? Ha nusgany dolaýar-da. Olar ýazylany dolaýar, bilýäňmi? Emma dükderli otar, dükderli otyrlar, olar näme ýazmaly, näme ýazmaly däl. Şony bilýänler-de şeýle dälmi? Mutahassys dükderler bar. Diýanatda-da şeýle aýtjak bolýanym, şi arada bir si mesailleriki bar ahy, şoň hakynda başagaýlap bermeli, näme etjegiňi bilmäni. Elekden geçirilen ýol bar. Sagyňda gözleme, soluňda gözleme. Henefi mezhepde bir zat fetwa berlipdirmi, maňa saňa hak ýol şol. Elçek awunjak-sögünjek gürrüňler. Ýoldan çykararlar ýogsam. We-de şu wagt şu 73 güruh-da şu ummat. Şu 73 güruh bilen şol hak jamatyň birje parhy bar. O-da näme, şu bir jamat pygamber hak diýipdir, şolar sünnete mutabyk. Sünneti orta getiripdirler, sünnete görä aýtýarlar. Haý sünnet, haý sünnete näce biljek? Şu fukahalaň aýdanyna görä bolmaly. Bu taýda soňram Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şol Jengi Uhudda her kim öz şehidini Medinä garşy alyp gitjek bolýar. Nebi aleýhissalam beýtmäň. Näme etmeli onda şu taýda gömüň diýýär. Şu Uhud dagyň ýanynda onça şehitleri gömýärler. Bu taýda mesele fykhy şi ki bir wagtda bir jeset bar. Hulasa kän ýagyn ýagyp suw içipdir. Haýsy bir ýagdaý bolsa suw şeläp durlupdyr. Şu jesede zerer ýetjek bolsa, zat etjek bolsa, ejaza bar, şu jesedi aýryp-da başga ýere gömmeklige. Taryban bir üç-dört ýyl bolandyr, şaýt bäş-alty ýyl bolandyr, Arakda bir sahabaň gabryna suw ýetýär. Sahabaň gabryna suw ýetýär. Onsoň bu-da başga biriniň dişine girip şeýle-şeýle biziň jesedimize suw ýetipdi, bizi aýryň diýýär. Oňa ulamalar bir kişä diş görýärler, hulasa muny şo taýdan goparyp äkitdiler başga ýerik. Oşa jesedi görüp bar hem nagat adamlar bar ahy iman taýdan, diýanat taýdan yslama garşy öwrüler. Öňküsi ýaljak diýýärler. Sahabalaryň jesetleri, hudaýlykly adamlar jesetleri bar ahy meni porsymýar. Kefenler-de porsaýan ýok. Hudaý Tagala şony bir delil edip saklaýar ýene. Şu suratyň. Ondan şu taýda geldik indi ýaňky Kozmanyň gürrüňi. Kozman diýen bir adam bir gynansak-da musulman bolmapdyr, munafyklaryň arasynda Jeňgi Uhudda bu-da şol dogan-gardaşlar bar da ensarylaryň arasynda, ýöne olar ähli Medine şonda meýdan jeňe gelip bar hem şu suratynda bu-da gaty batyryň biri Ýedi-sekiz nefer kafir müşrikleri urup öldürip-de, özi gaty ýaralanyp-da, şu suratynda bar ahym, öljek-öljegiň üstünde. Şondan baryp oňa sahabalar şeýle-şeýle, Ine kem, Wallahi lekad ebleýtel ýewm, ýa ýa Kazman, ýa Kozman, feebşir! Sen bu gün öz çyndan batyrçylyk kökezdiň, Hudaýtagala gowy amallar kökezdiň. Buşluk bolsun saňa, sen jenneti diýen gürrüň aýtdylar diýýär. Sahabalar, Kozman näme diýipdir? Bimädal beşer diýipdir. Näme ol buşluk berýän diýipdir. Fe wallahi in kataltu illa an ahsise an ahsabe kawmi. Men-ä şu öz kowum taýpamdan üçin urşdum diýipdir. Hudaý üçin men urşamak diýipdir. Oşonluk bilen yz ýanynda öz ýarasyna, ýagny jydabilmäni hotkoşi etdi diýýär. Özüni öldüripdir-de soňra. Gylyjyny şeýle dik goýarkanam, garnyny goýarkanam şeýle özüni şeýle etek sallapdyr, özüni öldüripdir diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şonda näme diýipdir? Jähenneme işi diýipdir, bilýäňmi? Indi göz dykgat ediň, Pygamberiň ýanynda betterin emel pygamber bilen bileje urşupdy, emma çünki niýet dogry däl, Hudaý seni kabul etmedi. Biz-de şuňa beter habardar bolmaly. Türkmen bir zat bolsa ýüregiň dogry bolsun diýýär. Ýüregiň dogry bolsun haçan? Amalyň dogry bolsa niýetiň dogry bolmaly. Oti amal dogry däl, niýet nädýär? Öňe-de amal dogry, niýet dogry däl, Hudaý seni kabul edene. Wagty amal dogry däl, niýet nirede dogry bolmaly? Sen birine bir iş etme diýipdirsiň. O-da dogry, şuny etme diýen zadyňy etýär. Nädip beýtdiň? Meň niýetim dogry diýýär. Sen şoňa näme diýersiň? Sen ogluňa ýa gyzyňa palan zat etme diýipdirsiň-de. O-da dogry, şuny etme diýen zadyňy etýär. Näme etdiň ogul? Däde meň niýetim dogry diýýär. Ýeňsesini ýaparsyň, ýapmarsyň. Manasy ýok. Sen şu wagt günä etýärler, biz niýetimiz dogry. Niýet dogrynyň bize peýdasy ýok. Sen şerigaty terk edip, niýet dogrulap bolmaýar. Hudaý näme eken? Sahabaň düýpjagazynda, emma Hudaý Tagala barada suratynda, ine dykgat et, özi Hudaý Tagalaň Erhamur Rahimligini gürrüň ýok-ha. Ine Hudaý Tagalaň rahmaty güýçli bolşy ýaly, gahry-gazaby-da güýçli. Sure-i Tahrimde Allah Tagala Daraballahu meselen lillezine amenu imraete Firaun diýip diýe getiripdir. Daraballahu lillezine keferu imraete Nuh we imraete Lut diýip mysal urýar Hudaý Tagala. Daraballahu meselen lillezine keferu Allah Tagala mysal urdy. Mysal kimden çyzayym? Mysal urdy ki men düşüneýin bir meselä aga. Men de şoň ýerinde bolsam meň de başyma geljek şi. Daraballahu meselen Allah Tagala mysal urdy. Lillezine keferu kafyrlardan ýaňa, kimi? Imraate Nuhin we imraate Lut, Lut pygambaryň heleýi, Nuh pygambaryň heleýi, pygamber bilen bile ýaşap geldi. Pygambaryň düşekdeşi. Pygambaryň içeri içeri dogrulaýan, ogluny şoň saklaýan. Emma ýürekden pygamber bilen dämişdik. Ýürekden Hudaýa görä dämişdik. Allah Taala şol iki däne garry zenana Şoňky niýetleri dogry dälmişdik, rehm etmäpdir, jähennemi diýýär şolar. Känetâ tahte abdeýni min ibadina, biziň çyn hudaýlyk bendelerimiziň ýanyndadyr diýýär. Saliheýn, hudaýlykly adamyň ýanynda, özi dogry däl. Fehanetâhumâ, hyýanat etdiler diýýär adamsyna diýýär. Nämesini düşegindem ýok, zyýan atanlar diýýär. Felem ýugniýa anhuma minallahi şeý'a. Ýanynda nam iki däne pygamber bar, iki däne heleýi, şo şolara peýda bermän jähennemi bolupdyr diýýär. Ahunyň heleýi bol, aňryň hoja bolsun, aňryň seýit bolsun, her kim bolar sen. Wagty amal dogry däl, niýet dogry däl, bu zatlardan peýda ýok. Emma o tarapdan Hudaý Tagala imanly adamdan mysal urupdyr. Wa daraballahu meselen lillezine amenu imra'ate Firaun. Firawnyň zenanasy. Diňe Firawnyň ýanynda, ýagny şu ýeriň ýüzünde bir adam teleke şo teleke men Hudaý diýipdirler özüne. Şoň ýanynda, hop şoňa dogry namaz okatmaýandygy belli. Dogry taat etdirmeýänligi belli. Emma ýürekden Hudaý bilen başardygyna görä-de Hudaý bilen. Allah Tagala şoňa näme etdi? Rehmetli jenneti etdi. Şu taýda aýtjak bolýanym, ýürekden Hudaý diýip elinden gelýän yhlas bilen etsek, inşallah umyt bar Hudaý soňuny haýyr etsin. Ýok, elinden gelýän zat bar, şu elinden gelýän zat eger yhlasymyz jaýynda bolmasa, Hudaý saklasyn ýa nime bar, bizem heläk boljak. Ozal şu taýda şu Kozman ýa Kazman ýa kimsade gelipdir, şyň amaly dogry, niýeti dogry bolmadygy derekli, Yzy näme bolupdyr bilýäňmi? Jähennemi bolupdyr. O zaman şehitler bar, şehitler öde näçe form şehit bar. Bir şehit bar, dünýä ahyretde şehit. Men şada jeň Uhud bar, Bedr bar, belli de şehit. Dünýede şehit diýenler bular Hudaý Tagalaň şehit bular. Nada şehitler bar, şehidi ahyret. O dünýede şehit, adamda şehit bolandan habary ýok yani. O dünýede şehit yani. Adamda bilmeýär şehit bolanlygyny. O ne kadar adamda bar, şu dünýäň şehidi. Adamda şehit boldy diýelim, şehit däl ýöne. Hudaý Tagala ýany şehit däl ýöne. Onsoň saý etmeli inşallah, şehidi dünýä we ahyret boljak. Çem gelse, näme boldy, Gazzaň gürrüňi boldy, 2 kilo 2 gün depelerden ot goýdular, biz näme etdik? Näme etdik? Näme sen edipdirsiň, Hudaýa şypaly kart goýdy, zat edildi, näme kömek etseň edipdirsiň. Eden etdi, etmese etmedi. Ha sawulyp gitdi gürrüň. Inşallah ki sawullygy bolsun. Näme etdiň? Ana doga edendiň. Doga etdim ýa Rabbi Alla. Elimde şon bagym üçin elimden iş gelmeýärdi da. Maliý taýdan kömek edip bilýärdik, başga elimden iş gelmeýärdi. Näme etdik? Aýtjak bolýanym, muhit zendigimizde şu bir diýanat ugurda näme edip bilipdiň? Näme eliňden gelýär? Ana şu elinden gelýäni gaýra durma. Mekdep ýörtme bolsun, dawat berme bolsun. Parh etmeýäňä, haýsy bir haýyr iş bolsun-da, eliňden şu gelýämi şony Hudaý üçin etmeklik ki, şu wagt nowa geçdimi geçdi soňram dige öwrülmeýän sen fazla sen nähili hak etjek indi etip bolmaýar indi tamam boldy gürrüň bilýäň. Inşallah ki tamam boldugy bolsun kafirligiň, biwyždanlygyň sözi-de ýok ahyry. Niräk bakyp duran men diýýär türkmen bilýäň, aýdyp duran özi gaýdyp duran özi. Kuranda aýat be ýaňy ýatyn namaz okydym a. Şony hemişe men düşünmerdim Hudaý Tagala şu näme diýdigi karşy diýýär. Liýesuu wujuhakum diýýär Hudaý Tagala ýehudilere. Siziň ýüzüňiz gara ediljek diýýär-da. Ikilenji tarapda fesat edeňizde siziň ýüzüňiz gara ediljek. Şu ýüzüň gara ediljek nämeka diýerdim-da. Şo ýüzleri gara boldy dämi? Gör Hudaý Tagalaň eden işini. Külli dünýede ýigrenildi dämi şolar? Musulman eken musulman, kafir ýigrendi. Hatda kafir bizden de käräk ýigrendiler şony. Kuranyň bir mugjyzasy dämi şu? Ýigrenden näme? Weliýedhulul mesjide kema dehaluha awwala merre. Awwalda Beýtul Mukaddese gaçyp giren şu ýahudylar, ýamaşjadan şoham girersiňiz diýýär. Weliýutebbiru, ýamaşdan düýbüňiz-de kesiler diýýär. O-da geljekde bolar inşallah, onda göreris diýýär. Ine Hudaýa şükür eýleýän şu azajyk ýaşymda kän zatlar boldy kazzy ýöne. Giň zat dämi şu uruş. Külden 360 kilometr diýýär. Bir ýyl 360 gün diýdi, 360 kilometri dünýe bolup ýeňip başarmadylar. Dünýe bolup ýeňip başarmadylar. Imanyň alamatyny görýäňmi? Aýtjak bolýanym, ýagny nowa diýende nowa, şu nowany gaýra goýmaly däl. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Ve la tahkiranne minel ma'rufi şeý'en. Ýagny sogapdan hiç bir zady kiçi görme diýýär. Sogap, sogap çem gelýär. Haýsy bir sogap bolsa fark etmeýär. Zenanalar ulakan sogabyň biri näme? Adamsynyň göwnüni görmek. Iýerde, içerde, geýerde hemme zatda. Şo-da ybadat şo. Janyň sag, keýpiň kök. Hat-da şu muhydyň fasydlygy bilen bar ahym. Eger zenanala adamsy ikilenji aýal aljak diýip gürrüň tapdyrmajak bolsaň, şo dagyň gaýrat etmejek. Ýogsam muhyt fasyt-da. Şo-da bir ybadat şo. Göwün görmeklik, güler ýüz bolmaklyk, açykly bolmaklyk bilýäňmi, parh etmeýär. Haýsy bir haýyr işi ki çem gelip dur, şony Hudaý üçin gaýrat etmeli. Hadysda gelýär-de, belki hadysy bir ýalan soramaýyn. Fezail sadakatda gelýär, wagty saňa biri bir iş salýar-da, ki saňa bir iş salýar, şeýdip berseň diýýär. Şony Hudaý şuny maňa iberipdir diýip düşünmeli diýýär-de. Hudaý Tagala hop özi etjek bolsa görmän duranok-da, şu Hudaý tarapdan maňa bir düşüp duran işi Elinden gelýän bolsa gaýra durmaly däldir. Haýsy bir iş bolsun. Has bolmaýan süýjümi bile başarmanlygyňda, a men dost şeýle şeýle ýagdaýym bar. Ýa şu zatlara gaýrat etmeklik gerek inşallah. Oşa suratynda ýaly eken Pozmanyş suratynda ahyrda näme diýýär Hudaý saklasyn şo suratynda dünýeden gitýär. Batyryň batyrmyşdyk, edermenmişdik emma yhlasy dogry bolmadygy sebäpli yzyndan suraty näme bolupdyr bilýäňmi? Nabut bolupdyr. Hop Allah kabul etsin. İnşallah indiki jelese Allah nesip etse şu ýaňky jeňgi Ohudyň gürrüň bar. Muny şun almaly dersler bar, bu geçer öter dersler näder bilýäňmi? Ol Allah Taala şu hakynda şu suratynda 60 aýatda inderipdir diýýär. Jeňgi Ohudyň hakynda 60 ta aýat inildi. Da kyýamat çenli şoň üstünde kän dersler bar. Şolary inşallah Taala ders edip de aýdyşmak isledim, aýdyp bererin. Assalamu aleýkum we rahmetullahi.